Türkmenistanyň vilayet hastahanalaryna COVID-19 keseliniň alamatlary bolan ýataglaryň alınıp barylmagy dowam eder. Köpüsiniň ýagdaýy agyr ölüm ýagdaýlary hem bolýar. Şol bıraktyň özünde de saglyk edaralary birin karantin edilýär ýa-da yer bolman soň ýataglary kabul etmegini besedýär. Bu arada 17 dekabrda Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary gurrun berdiler. Resmi taýdan COVID-19 Türkmenistanda henidem ýok. Azatlyň mardak habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Murgap Bayramaly ýol öten etraplarynda Weymary şäherinde ýokary gyzgyn agyr üskülebek dem gysma ýaly alamatlar bilen hastahanalara ýüz tutýan adamlaryň sany köp bolýar. Bayramalyda hastalaryň arasynda ölüm derejesi ýokary. Iň agyr ýagdaýdaky ýataglar ýol öteniň ýokunç keseller hastahanasyna iberler. Sakarçaga we Murgap ýokunç keseller hastahanalaryna adam köp bolan soň olar hastalary kabul etmeýär. Medisina kömegi üçin ýüz tutýanlar bu pursatda Melhem şifahanasyna iberler. Mary vilayatyndäki hastahanalar noýabr aýynyň ahirinde ýapylyp başlanypdy. Mardaky ýokunç keseller hastahanasynyň karantini ýapylmagynyň soň Sakarçaga etrafyndaky ýokunç keseller hastahanasy hem dekabr aýynyň başynda hastalary kabul etmegini besedipdi. Ýurdun çäginde koronawirusyň bolup biljegini inkar edýän türkmen häkimetleri hastahanalarda ýataglaryň köpdigi keselhanalaryň ýapylmagy, testleriň netijeleri we ölüm ýagdaýlary barada resmi düşündürüş bermeýärler. Azatlyk bilen anonim gürleşen lokmanlar tinaglaryň geçirilýändigini, ýöne netijeleriň galplaşdyrylýandygyny öňe sürýärler. Keselhanalarda koronawirus hakda gürlemek gadagançylygy taklanýar. Saglyk edaralarynyň işgärleriniň gurrun bermegine görä koronawirusyň bardygy test arkaly tasdiklanan hastalaryň ölýän ýagdaýynda garalary köplenç, ýürekdäki kemçilikler, ýaşlara bolsa pnevmoniýa diagnozy goýulýar. Bu aralykda keselhanalara düşýän adamlaryň köpüsiniň testleri COVID-19-yň bardygyny görkezýär. Keselhanalara agyr hastalar we bejergi üçin pul töläp bilýänler yerleşdirilýär. Lokmanlar keselhanalarda keseliň ýokoşmak howpunyň uludygyny aýdýarlar. Azatlyň habarçylary ýataglaryň sanynyň köpelýän wagtynda COVID-19 testleri oňy netije beren lokmanlaryň hem köpdigini habar berýärler. Lokmanlar şepagat uýulary we beýleki işgärler Türkmenistandaky keselhanalarda günde kesel bolýarlar diýip Azatlyň Türkmenistandaky korrespondentleri habar berýärler. COVID-19 alamatlary bolan ýataglaryň en çemetiniň testleri keseliň bardygyny görkezýär. 15 dekabrda ýurdun gündorunda Liwap vilayatynda Türkmenabadyň köpügürli klinikasynyň tutuş bir bölegi karantin edildi. 16 dekabrda Azatlyň habarçysy bir günüň dowamında 100 çemet adamyň hastahananyň C-blogyna yerleşdirilendigini we şeýlelik bilen boş ýerleriň tas ähletiniň doldurulandygyny aýtdy. Kabul edilenleriň köpüsi öýlerinde bejergi alyp soň haly has erwetleşen soň keselhana düşen adamlar. Bu aralykda Türkmenistanyň gownamçylyklarynda jaýlanýanlaryň sany köpelýär we täze mazarlar gadylýar. Polisiýa gownamçylyklarda gözegçilik edýär. COVID-19 alamatlary bilen dowam edýän köpçülikliň keseliň bardygyna garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmeýärler. 13 noýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow COVID-19 keselini hem bejermek üçin niýetlenen täze ýokunç keseller hastahanasyny Ahal vilayatynda atasynyň dogduk owatyndaşdy we şonda koronawirusyň ýokdugyny ýene bir gezek gaýtalady. Ol muny uly üstünlük diýip adlandyrdy. Şol börekçiň özünde COVID-19-dan erkin diýilýän ýurtda koronawirusa garşy berk çäreler girdilýär. Polisiýa maskasyz adamlary tutýar. Sebetleriň arasynda otlularyň, awtobuslaryň we taksileriň hereketi togtadyldy, howa gatnawy azaldy. Prezidentiň koronawirusyň ýokdugy barada eden şol soňky beýanatyndan soň karantin çäklendirmeleri adyndan 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyldy. Türkmenistany manat nagtlaşdyrmak güdap bolmagyny galýar. Merkezi anyk düşündürüş bermeýär. Noýabr, dekabr aýlarynyň aýlyk haky aýlyk kartlaryna geçdi. Ýöne karta gelen puly nagtlaşdyryp bolmaýar diýip Azatlyň Türkmenabatdaky habarçysy habar berýär. Onun sözlerine göre manat nagtlaşdyrmak isleýänler bir gün öňünden gije sagat 11-de nowata durmagy başlaýar. Bir marda hemşeyle. Azatlyň yerli habarçylar adamlaryň bu sebäpde hem 2-3 günläp bank kowlusynda yatyp durýanlygyny habar berýärler. Gije 7 gradus aýarda duran garry mamulary gördüm. Manat nagtlaşdyrmak kynçylygy pensiýa çykan adamlary, maýyplary, olya beýlek saglyk meselesi bolan adamlary has erbet horlaýar diýip habarça etdi.
Nowata duran garry mamalaryň bir näçesi adatlygyň habarçysy bilen görüňdeş boldy. Odal pensiýamyzy nagd görnüşde alardyk. Emma anni pul nagdlaşdyrmak üçin uzak gün nowata durmaly. Azap edeniňe görä pul ýetse ýene ýagşy diýip garryneleriň birde ýerenli. Adatlygyň türkmen awatly söhbetdeşleri esasy meseleni manadyň ýetmezçiligini, bankomatlarda wagtly pul goýulmalygyny görýärler. Bankomatda pul goýulsa, puluny alyp bilseň, gören adamyň ýerine düşen ýaly boljak diýip ýaşaýjylar aýdýar. Nowata duranlar köplenç bankomatda pul goýuljakdygyny ýa-da onuň näçerek adama ýetjekdigini hem öňünden anyk bilip bilmeýärler. Bu hyl soraglara anyk jogap berýän resmi hem tapylmaýar. Bu ýagdaý nowata duran aýarlarda Merkezi Banka jaň edip görmek pikirini öretdi. Onsoň olar Merkezi Bankyň ýuristiniň telefon belgesini tapyp, şoňa telefon etdiler. Merkezi Bankyň ýuristi jaň eden aýarlaryň duran ýerini anyklap, siziň öňünde duran bankomatyňy Türkmenistan bankyna degişli. Näme soraňyz bolsa, Türkmenistan bankyna telefon edip, şolardan soraň diýip maslahat berdi. Şondan soň aýarlaýdylar Türkmenistan bankyna hem telefon edip, 3 gün bäri bankomat nowatyny duranlyklaryny aýtdylar. Ýöne olaryň bankomatda haçan pul goýuljakdygy baradaky soragyna anyk jogap berilmedi. Her halda telefonna urlaşan bank işgäri pul nagdlaşdyryp bilmeýän adamlaryň şikaýetini öz ýolbaşçylaryna ýetirjekdigini, belki şondan soň basym olaryň duran ýerindäki bankomatda pul goýuljakdygyny aýtdy. Adamlar bu telefon gurrundan soň 6 saat garaşdylar. Emma bankomatyň ýanyna gelen bank işgäri bolmady diýip bir ýerde bolan habarçy gurrun berdi. Türkmenistanda plastik kartlar ulanşa girilip, aýlyklar we pensiýa kömek pullary kartlara geçirilip başlanyny ýurduň ähli söwda hyzmat nokatlaryna nagd däl hasaplaşyk üçin zerur bolan enjamlaryň oturdylýanlygy habar berildi. Emma adamlaryň nagd pula bolan islegleri adalmady we bu ýagdaý nagd däl hasaplaşygyň islenilýän netijäni bermänligini, bu urdaky meselelerin ýeterlik derejede çözülmänligini görkezýär. Adatlyk bilen gürleşen garry mamlak hem şu ýagdaý tasdik etdi we nagd pulun bolmasa söwda etmegiň kyn bolýanlygyny görüň berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ähli dukanyny terminal ýok we terminalyň bar dukanlarynda hem kartda söwda etseň her alan ady önümiň bakasyna goşmaça baka ýüklenýär. Dukançylaryň käbiri anonimlik şertinde gurlaşyp, bu ýagdaý nagd ýetmezçiligi özlerini zerur bolan nagd pul üçin goşmaça çykda jetmeli bolýanlyklary, köp ylgaýanlyklary bilen düşünürdi. Nagd pul ýetmezçiligi öz gedegine hem dukanlarda hem banklarda korrupsiýa ýol açýar. Husus dukanlaryna terminally söwda eden adamlar soň öz girdejesini bankdan aljak bolanyna bank resmiýetine para bermäge mejbur bolýar. Şu sebäpden ol öz çykdajasyny kartda söwda edýänlerden alan harytlarynyň bakasyna 10% goşmaça narh goşup alýar diýip ýagdaýy bilýän adamlar aýdýar. Pensiýam onsuzam hiç sada ýetenok. Eden söwdamyň üstüne 10 göterim goşmaça pul төлesem has kyn boljak. Şu sebäpden nagd pul aljak bolýan diýip garry mama adatlyk bilen söhbetdeşlikde jöwrenli. Adatlyk ýurtdaky manat kynçylyklarynyň sebäbini bilmek üçin Türkmenistanyň Merkezi Bankyna telefon etdi. Emma ol ýerden jogap alyp bilmedi. Türkmenistanyň hökümet mejlislerinde ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, maliýe, manat problemler barada açyk we anyk gurrun edilmeýär. Şunlar Mar vilayatynyň Garawum etrawynyň orta mekteplerinde okuwçylaryň enatalary bilen ýürüýte ýygnak geçirilýär. Bilim we polisiýa işgärleriniň gatnaşmagynda geçirilen bu ýygnaklarda enatalardan täzeýil bayramynyň öňýanynda çağalaryna bir göz gulak bolmak tawşyrylýar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 17 dekabrda Mardan habar berdi. Onuň tasdiklamagyna görä 16 dekabrdan başlap Garawumyň ähli mekteplerinde geçirilen bu ýygnaklaryň her birine sınıf muallimleri, mektep müdiri we 2 polisiýa işgäri gatnaşýar. Ýygnaklarda enatalara çağalaryny täzeýil bayramynyň öňýanynda eýem häzirden göz astyna almak tawşyryldy. Şeýlede çağalaryň partlaýjy serişdeleri, jisimleri atmaly, ýasamaly we ýaýratmaly däldi hem berk duýduruldy diýip ýygnaga gatnaşan Garawumly ene anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň aýtmagyna görä soňky ýyllarda has taky
ýaşadygy 2015-nji ýylda ýurtda Täzeýil bayramynda atylýan partlaýjy jisimleriň satywynyň çäklendirilmeginiň ideýany köp çağalar ýa-da ýetginjekler olary öz başdak ýasap başladylar. Şu ýyl hem köp çağa partlaýjy jisimleri öz başdak ýasap Täzeýil bayramynda atmakçy bolýar. Käbir çağalar partlaýjy jisimleri öz başdak ýasaýan beýleki çağalardan satyn alýar diýip garawumly eni belledi. Häzirki wagtda Sebitde öz başdak ýasalan bu partlaýjy jisimleriň kiçik gutusy 5 manatdan, ulusy 10 manatdan gizlin satylýar. Bu jisimler sebäpli dürli hadiseler şolsanda çağalaryň bedenine şikayet etmek ýaly wakalar hem ýüze çykýar. Habarçynyň sözlerine görä ýakynda bir mektep okuwçysy öz başdak partlaýjy jisim ýasap, onu klassdaşlarynyň arasynda atmakçy bolýar. Şonda bu jisim okuwçynyň elinden ýere düşmänkä partlap, onuň sag eliniň barmaklaryna ziýan ýetirýär. Habarçy häzirki wagtda bu okuwçynyň garawum etrap hastahanasynda ýatyp, saglyk bejergisini alýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Bellesek Azatlyk radiosunda bu wakanyň haçan we haýsy orta mektepde bolandygy, şeýle-de wakada şiketlenen okuwçy barada dolu maglumat bolsa da howpsuzlyk aladalar sebäpli anyk adam we yer atlaryny agdamakdan saklanýar. Garawumyň mekteplerinde geçirilen ýygnaklarda enatalara okuwçylaryň Täzeýil bayramynda klassdaşlary bilen üýşüp oturşuk etmegiň gadagandygy hem duýduruldy. Her kim öz maşgalasy bilen bilelikde köplük bolman bellemeli diýdiler. Eger klass bolup bir ýere üýşüp bayramçylyk bellense, onda molimlaryň jogapkärçilik çekjekdigini aýtdylar diýip garawumly ene sözüniň üstüne goşdy. Onuň sözlerine görä ýygnagy geçiren resmiler bu gadagançylyklaryň sebäpleri barada açaçan gürrüň etmediler. Ýöne olar bulary bozan okuwçylaryň hususanda partlaýjy jisimleri atan çağalaryň hojalygyna birinji gezekde adyndan 2000 manat jerime salynjakdygyny duýdurdular. Ýokary sınıf okuwçylaryň işiniň bolsa kadyete geçiriljekdigini ýytaldy. Habarçynyň aýtmagyna görä ýygnaga gatnaşan enatalaryň aglabasy Täzeýil bayramynyň ýatlaryna düşmeýändigini aýdyp, aýlyklary alyp bolmaýandygy, çağalaryň gripleýändigi we dermana pul ýetişdirip bolmaýandygy barada batly ses bilen gyýgyrypdyrlar. Ýöne mektep resmileri we polisiýa işgärleri biz ol meseleler üçin ýygnanşmadyk. Mektebiň problemalary okuwçylaryň tertibi barada ýygnak edilýär diýip enatalara jogap beripdirler. Azatlyk radiosu bu barada garawum etrap häkimliginden we bilim bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Şeýle-de garawum etrap hastahanasy bilen habarlaşyp partlaýjy jisim sebäpli şiketlenen okuwçynyň saglyk ýagdaýy barada hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda bellenilýän uly bayramçylyklaryň şol sanda okuw ýylynyň ahirinde geçirilýän soňky jaň dabarasynyň öň ýanynda bilim resmileri enatalar bilen ýygnaklary geçirip, şuňa meňdeş gadaganlyklary her ýyl diýen ýaly tekrarlaýarlar. Mundan başga türkmen häkimetleriniň soňky ýyllarda dilden bereniň görkezmeleri nazara alynanda ýurdun orta mekteplerine gözökçülük güýçlendirilene meňdeýär. Iýun aýynyň başynda bilim resmileri Aşgabatyň mektep ýolbaşçylaryndan okuwçylaryň ahlak taýdan terbiýesine ünsü güýçlendirmegi talap etdiler. Mundan ozal şuňa meňdeş talaplar ýurdun dürli regionlaryndaky enatalardan hem edilipdi. Şeýle-de şu ýylyň fevral aýynda mektep okuwçylaryna akşam saat 10-dan soň köçä çykmak gadagan edildi. Azatlygyň habarçylary bilim resmileriniň bu aladalarynyň okuwçylaryň arasynda ten satmak, göwreli bolmak, zorlanmak ýaly ýagdaýlaryň ýüze çykmagy bilen hem belli bir derejede baglydygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu ýagdaýlar barada açaçan gürrüň edip mesele gozamaýarlar.